İlki bilen videonun adından hem görüşüňiz ýaly, soragyň jogaby belli bir derejede hawa. Wagty akmajak derejede ýuwaş giderip ýa-da dudurup bolýar. Ve şeýleýärler şu wagt hem bar. Inima adam oynama, bir derek gurun etmesene diýen bolup bilersiňiz. Eger şeýle diýen bolsaňyz, videony doly we üstü görmeňizi maslahat berýän. Eger şeýseňiz, videonyň soňuna maňa hak berersiňiz diýip umyt edýän. Geliň onda ilki wagt bilen başlaýyn. Wagt näme? Nirede başlady we nirede dynur? Äpet partlamadan öň wagt barmydy ýa-da wagtyň soň bolarmy? Gün sistemimiz ömrüni dolduranna, biz ýok bolanmyzdan soňra wagt bolarmy? Wagt hemmämizden ýa-da bir ýerden garaşsyz, düz bir çyzgy şeklinde diňe öňe akyp bitýän bir zatmy? Wagt dünýäde ýa-da başga ýerlerde de meselem, günüň ýa-da gara ýerdaplaryň ýanyna da deň akýarmy? Klassik fizikanyň atalary bolan Galileo we Newton öwräşeýle. Hawa olara görä wagt üýtgemez we hemişelikdir. Ähli zatdan garaşsyz, her kim üçin deň akyp soňsuza çenli gitýändir. Esasan wagt diýilende hemme kişiniň ýadyna Newton düşür. Emma Bern şäherindäki bir patent ofisinde işleýän bir ýaş ýigit bardy we bir gün günneligine näme ýazypdy bilýäňizmi? Newton gynansakdy. Newton, Descartes, Galileo we ýene bir näçe alymlar. Taryhy üýtgeden onlarça beýik alymlar. Ählisini ýüşürip baryna birden sapak berýär diýsek bolar. Ýaşullar gynanýan. Emma bu işler beýle däl diýärdi biziň ýaş ýigitimiz Albert Einstein. Ýaş wagty şular aýdan beri. Men oň bilen ýa-da muň bilen işim ýok. Men Taňrynyň pikirlerini bilesim gelýär diýärdi. Onuň eden işleriniň hatdy hasaby ýok. Intek öňümizde bu işlere kendi öpbeçers. Gelin bugün wagt barada gepleşelim. Wagty düşünmek üçin gelin ilki biraz taryha seredelim. İlki bilen Galileo wagtyň üstünde kelle doýar. Soňra Isaac Barrow we Isaac Newton'un işleri bilen bir näçe asyrlap dowam etjek wagt düşünjesi ortaya çykýar. Ýa-ni hem aýdyşymyz ýalak, wagt bu alymlar üçin üýtgösizdi. Ýani olaryň kabul eden bu wagt düşünjesini wagt älemiň ähli ýerinde deň we üýtgemeýän bir tizlikde akýardy. Wagt ähli zat üçin deň geçýärdi. Newton üçin meselem dünýäde bir minut näçe wagtda geçýän bolsa, günüň üstünde de ýa-da gara ýerdagyň ýanyna da hem bir minut şeýle wagtda geçýärdi. Ve Newton hiç zat galmasa da elem yok korkise de wagt hemişelik dowam eder diýärdi. Shakespeare näme diýipdi? Dünýä bir oýun sahnasy ve Newton üçin bu oýun sahnasyny üýtgemeýän ýeke zat bardy. O da wagtdy. Dünýäni üýtgeden dartyş güýjüni, hereket kanunlaryny ýazan wagtam degmedigi zadydy. Emma bir problemi bardy. Newtonyň ömrü boýunça çözüp bilmediği problema. Biziň düşünüp bilmeýän bir zadymyz bolmaly. Bu Taňryň işi bolmaly diýen bir problemasy bardy. Bizim gün sistemimizde yerleşen Merkuri planetasynyň hereketinde bir zatlar tersi. Newton'un kanunlary ähli zady bir almanyň hereketinden tutdy, ýeriň günüň daşyndan aýlanmagyna çenli ähli zady dogry hasaplap bilýärdi. Emma Merkuri bu hasaplara gawat delenokdy. Günüň daşyndan aýlananyna her gezek hasaplamalara gawat delmeýärdi. Taňryň işi bolmaly diýen ýerem ine şutaý. Hatda käbir astronawtlar bunu düşündirjek bolýanwaty biziň görüp bilmeýän başga bir planetamyz bardyr diýerdiler. Muňa adyna da vulkan adyny beripdiler. Diňeje başga bir planetanyň dartyş güýji bilen düşündirip bolardy Merkuriýiň hasaba gawat delmeýänligini. Emma ýokdy. Näçe gedek seretsem ýokdy. Merkuriýiň aýlawynyň ähli kanunlara gawat delmeýänliginiň bir düşündirşi ýokdy. We biz näçe wagt üýtgösiz hemişelik diýip kabul etdigimizçe de düşündirşi bolmajakdy. Indi şu ýerde sizden bir haýyşdym. Juda agyr gelip biler. Emma wagtda arada bilýän ähli zatlaryňyzy ýatdan çykarmaňyzy isleýän. Wagtyň nähili geçýänligini, düz bir çyzyk şeklinde akýanlygyny, wagtyň hemme kişi üçin deň akýanlygyny, wagtyň hemişelikdigini ýatdan çykaryň. Bu düşünjeleri ýatdan çykaryň. Sebäbi ýalňyş, hemmesi ýalňyş. Kim diýär muny? İlki bilen Wilhelm Leibniz diýär. Oňa görä ilki, soňky we biri bilen deň wagtdaky bolan wakalar bardy. Wagt bulardyň aňymyzyň tertipleme, ýani organizowat etme şeklidi. Soňra da Immanuel Kant wagta felsefi tarapdan seredip başga zatlar aýdyp beşdi. Emma bu gurrunlaryň soňuna getirecek bolan Albert Einstein'i. Fizikanyň we Einstein'in ajaýyp bilip bolan 1905-nji ýylda Einstein Special Relativity, ýani şahsy görelilik teoriýasynyň hem içinde bolýy 4 san işini paýlaşdy. We soňra 10 ýyldan hem köp wagtlap eden işlerinden soňra General Relativity, ýani ähli umumy görelilik diýilýän meşhur teoriýasyny çap edip taryha adyny altyn harflar bilen ýazdyrdy. Bular gyska wagtda aýdylyp geçiljek zatlardan. Gelin şu wagt barynysymyzy wagta berelim. Wagt näme? Newton hayran olan Einstein'in hem kellesini imkan bulaşdyrýan soralarynyň biri bu soraw. Sebäbi Einstein Maxwell'in hem deňlemelerini görenden soňra
Indi bir zada doğru düşünýärdi. Älemde ütgemeýän ýeke zat bardy. O da ýagtylygyň tizligidi. Gaty kyn bolmaz ýalak gelin gysgaça ýagtylyk näme seredeliň. Biz nädip esmegimiz üçin ses, iş almamız üçin iş gerekdi ýalak, görmegimiz üçin ýagtylyk gerek. Ýani gulağymyzyň ses bilen işleýişi ýalak, gözümüz hem ýagtylyk bilen işleýär. Meselem bir jaýa hiç ýerden hiç hil ýagtylyk gelmedi ýaly edip ýapsaňyz, hiç zat görmörsiňiz. Sebäbi görer ýalak ýagtylyk ýok. Biziň törüňimizdäki zatlardan ýagtylygyň serpikmegi netijesinde biz görüp bilýäris. Nähil sesiň tizligi 343 metr/sekund bolsa ýalak, ýagtylygyň bir tizligi bar. O da 300 milyon metr/sekund. Kinolardan ýa-da başga bir ýerlerden bilýänsiňiz. Uzakda bir bomba ýarlan wagty sesi belli bir wagtdan gelýändir. Munyň sebäbi ýagtylyk sesten çart gelýär. Ýa-da geçen videolarda da aýdandyrs bilýänsiňiz. Biz günüň 8 minut öňkü halyny görýäris. Sebäbi günden ýagtylygyň gelmesi üçin bize 8 minut gerek. Ine şu ýagtylyk tizliginiň ütgeşik taraplary bar. Ýagtylyk nireden seredeniňizde, nirede durýanyňyza garamazdan dowamly şowur tizlikde hereket edýär. Yani tizligi ütgemeýär. Onda şeýle bolsa, Einstein üçin Newtonyň kanunlaryna bir zadyň ütgemesi gerekdi. On kanunlaryna bir zatlar ýalňyşdy. Meselem aýdalyň, birden güneşimiz ýok bolsa, nämeler bolardy? Bu Newtonyň kanunlary bilen seretjek bolsak, boljak zatlar şeýle. Güneşiň ýok bolmagyndan soňra ýer gönü aýlagyndan çykar we älim boşlugyna hereket edip başlar. Gönü. Sebäbi Newtonyň dartış güýji kanunlaryna görä, bir-birlerini çekken iki cism arasynda bir ýüp bar ýalak diýip pikir edip bilersiňiz. Gün ýok bolsa, ýere gönü täsir eder diýen ýalak. Her wagt täsir edýän bir güýç. Emma Einstein'e görä bu bolup biljek zat däl. Sebäbi älemde hiç bir zat ýagtylygyň tizliginden çalt edip bilmeýär. Biziň älemdäki limitimiz ýagtylyk tizligi. Onu geçip bolanok. Ýa-da cismi ýalak günden çykan ýagtylygyň ýere ýetmesi üçin 8 minut gerek. Dartış güýjem edil ýagtylyk tizligine hereket edýär diýsek, edil şu wagt gün ýok bolsa, biz 8 minutlap hiç zat bolmadyk ýalak ýaşap bileriz. Ene şu tapylan zat bilim tarihiniň iň uly wakalarynyň biri. Ve geň alyjy bolan zat bolsa şu. Biz Newtonyň kanunlary bilen ýaşap bilerdik. Hiç zat duýmadym. Sebäbi Newtonyň kanunlary töweremizdäki wakalaryň %99% bilen dogry hasaplap bilipdi. Emma bizim üçin problem bolmayan ol 1% Einstein ýalak adamlar üçin uly problemady we ähli zadyň bir düşünürşi bolmaly. Einstein bu netije nädip berdi? Einstein'in meşhur düşünce barlarından sonra aňyna haýsydyr bir wakan döredip sonra jogap berýär başlaýardy. 16 ýaşynda aňyna uran bir düşünce barlaryna bir poýuz we iki adam bardy. Biri poýuzyň içinde beýleki bolsa daşyndan poýuza seredip dur. Poýuz bolsa gaty uly tizlikde sağa tarap hereket edýär. Ve ine bu poýuzyň arkasynda 100 metr aralyk bilen iki tane agaç bar diýelim. Ve bu agaja bir wagtda ýyllaryň çakkar diýip aýdalyň. Einstein'e görä poýuzyň daşynda duran biri üçin bu waka bir wagtda bolup geçer. İki agaja bir wagtda ýyllaryň çakar. Emma poýuzyň içinde duran adam üçin ilki sagda agaja, soňra bolsa beýlek agaja ýyllaryň çakar. Sebäbi poýuz sag tarapa hereket edýär. Sebäbi ýagtylygyň bir tizligi bar, o da sekundda 300 milyon metr. Yani sagdaky ýyldyrymdan ýagtylyk çepdäki görä iri gelýär. Munyň netijesinde poýuzda duran adama görä ilki sagdaky agaja ýyldyrym çakar, soňra bolsa beýleke. Indi görälilik biraz manyly gelip başladymy? Bir waka, iki ütgeşik adam we iki ütgeşik wagt. Indi bolsa başga bir misal bilen ýagtylyk tizliginiň nähili ütgeşikdigini kellämizde oturtmagy synaşaly. Günnelik durmuşymyzda hem bilişimiz ýalak tizligi özümizde görä goşup ýa-da aýryp hasaplap bilýäris. Yani iki tane maşin var diýip pikir edeliň. İkisiň bir tarafa sagatda 60 km tizlik bilen gitýän bolsun. Indi iki maşiniň içindekiler üçin beýleki maşiniň tizligi özlerine görä noldur. Yani hareket etmeýändir. Emma egerde şu maşinleriň biri 80 km tizlige çyksa, 60 km tizlikden barýany görä, şu maşin 20 km tizlikde barýandyr. Kanun şeýle, formulalar şeýle işleýär. Emma ýagtylyk tizligine bu işlänok. Meselem ýani ýagtylygyň tizligi sekundda 300 milyon metr diýipdik. Aýdal biz sekundda 150 milyon metrden gitýän bir gämi ýasasak we bu gämini bir ýagtylyk bölejiginiň ýanyndan hereket etdirsek. Indi biz gämiden şo bölejiginiň tizligini ölçämizde sekundda 150 milyon metr bolmaly bolýar diýip pikir edip bilersiňiz. Emma bu beýle däl. Isle duran ýerinden ölçe, isle ýagtylyk tizliginiň %90'dan ölçe, nireden ölçeseň ölçe, ýagtylyk tizligi sekundda 300 milyon metr boljakdyr. Indi sonra nädip? Elimizden geldiğince düşünürjek bolalım. E'dendir m köpürtmek c kvadrat. Bu fizikadaky iň meşhur formula. Muny hökman gamat delensiňiz. Berde E'dendir energiýa, m dendir massa, c kvadrat bolsa ýagtylyk tizliginiň kvadratydyr. Yani energiýa we massa ýerini çalyşyp bilýär.
Yani enerji ve massa aslında bir zat. Yani görýän bilýän ähli zatlaryňyz. Meselem şu wagt eliňizdäki telefon ýa-da oturan stoluňyz energiýadan durýar. Biz adamlar aslında energiýadan durýarys we ören güýçli bir energiýadan durýarys. Meselem bir iňňäni ele alalyň. Tikin etmek üçin ulanylýan iňňe. Ine şu iňňäni emele getiren ähli atomlary energiýa öwürüp bilsek 18 kiloton gücünde TNT partlaýjy elde edip bileriz. Ve bu Hiroşima atılan atom bombasyna ýakyn bir güýç diýmekdir. Yani biriňeden şeýle bir güýç ortaga çykýar. Bu tema soňra gelip geçer. Temadan uzaklaşmakak Einstein'in formulasynyň, yani Einstein'in bize aýtýan zady, bir zadyň tezligi artdyça onuň energiýasy artar we şeýlelikde onuň massasy artar. Ve ýagtylyk tezligine ýakynlaşdygyça bu tezligini dowam etdirmesi üçin soňsuz energiýa, hawa soňsuz energiýa we soňsuz massa gerek bolýar. Ve bu sebäp bilen ýagtylyk tezligini geçip bolmaýar. Yani maşin näçe çalt sürdüğümüzçe şonça kän benzin ýakýan bolsa, näçe ýagtylyk tezligine ýakynlaşdygymyzça da bize de şonça soňsuz benzin gerek bolýar. Hiç kimde soňsuz benzin, yani energiýa bolmadygy üçin ýagtylyk tezligini geçip bolmaýar. Bärde akyl ýetirmesi agyr ýeri şuday. Bizim ulanýan formulalarymyza görä tezlik köpörtmek wagt deňdir geçilen ýol. Emma şu formula ýagtylyk tezligini goýan wagtymyz bizim bilýän fizikamyzy işlenok. Ve şeýlelikde wagtda we geçilen ýolda ütköşüklükler bolup başlaýar. İsteseňiz bir misal bilen jemläl diýsek, Yusuf we Ahmed atly iki sany ekizler we diýelim. İkisem astronawt bolsun we bize muny suwd etmek üçin bir eksperimente gatnaşdynlar. Yusuf dünýäde galsyn we Ahmedem ýagtylyk tezliginiň %99-nda üýtýän bir gemide bir ýyllap dowam etjek ýolagçylyga çykdyn. Bu ýolagçylyga başlanlaryna ikisem 30 ýaşlaryna diýip alsak, bir ýyllyk ýolagçylykdan soňra Ahmed bolmaly ýalyk 30 ýaşynda bolar. Emma dünýäde galan Yusuf edil 80 ýaşynda bolar. Bu tezlikde gitýän ýer üçin wagt juda ýowaş akyp başlaýandyr. Ve şeýlelikde Yusuf we Ahmedem aralaryna 51 ýaş tapat bolan ekizler diýip taryha geçerler. Bu size fantastika, yani bolup bilmejek zat ýalyk bolup gelip biler. Emma bu teoriýa 1971-nji ýylda suwd edildi. Hassel-Keating eksperimenti diýip bilinen bu eksperimentde bir-birine sağlanan 3 tanak atom sagadyny birini günnäwara, beýlekisini bolsa günnätara gitmesi üçin samolyota mindirdiler. Üçüncü bolsa aeroportda galdy. Soňra sagatlary samolyot ýere gonmagynyň izinden kontrol edilmeginden soňra bu başda sağlanan sagatlar indi bir-biri bilen gabat gelmeýärdi. Indi sağlanan däldi. Günnäwara eden samolyotdaky sagat aeroportda galan sagata görä sekundyň milliardda 59 töwerek izledi. Günnätara eden samolyotdaky sagat bolsa sekundyň milliardda 270 töwerek izledi. Hawa akyl ýetirmesi kyn, hiç kabul edesiň gelenok. Emma bu şeýle. Günümizden ýekejek bir misal bu teoriýanyň näme derejede möhümdigini bilmeňiz üçin ýeterli bolup biler. GPS sistemalar meselem. Asmannak Sputnikler juda çalt tezlikde hereket etýänlikler sebäpli bir adam bolsa olarda wagt tapady bolýar we izgiderli sağlanyp durýarlar. Bolmasa şu wagtky Google Maps ýaly programmalar biziň ýerimizi kilometrlap daşda görkezip bilerdi we hiç bir zadyň ýerini dogry bilip bilmezdik. Ýagtylyk üçin wagt diýip zat ýoklugy sebäpli biz näçe ýagtylyk tezligine ýakynlaşsak, wagt şonça ýowaşlaýar. Biz näçe çart gitsek, wagt hem şonça ýowaş akýar. Ve bu aýtýan zatlarym mundan takminen 110 ýyl Albert Einstein çap eden Special Relativity teoriýasynyň gyska bir bölegi. Intak başda hem belleşimiz ýalyk, wagtyň durýan ýerler bar diýenimiz ähli umumy göräliligi, ýani tartyş güýjüne baglykda, meselem günüň üstünde wagtyň ýere görä ýylla 6 sekund ýowaş akmagy, ýa-da gara bir dağın goloyuna wagtyň durmagy temalaryna girmedik. Intak ýaňy başladyk diýsek dogrudur. Bellek geçen bu kanunlarymyz, teoriýalar we misallar. Adam bu zatlaryň maňa näme peýdasy bar diýip sorag berip biler. Käwat akyl ýetirmesi juda agyr gelýär welin taşlatyň gelýär. Emma ýaň hem aýdyşmyz ýalyk ählimiziň aslynda energiýadan durýanlygymyz, wagtyň adama görä üýtgäp bilýänligi, başdak poýuz misalynaky ýalyk ähli wakalaryň seredýän tarapymyza we garaýşymyza görä üýtgäp bilmegi bize bir zatlary düşündirýär. Durmuşa, älemi, madda we bolup geçen wakalara bolan garaýşymyzy üýtgetýär. Elem edil bir kitap ýalyk okuyucunyň seredýän uğruna we okuyucunyň garaýşyna görä wakalaryň üýtgäp bilmegi bizi düşündirýär.